Türkmenistanyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksportdan niýetlenen önümleri önürmek boýunça amala aşyrylýan işleriň netijesinde milli ykdysadyýatyň hususy pudugy täze derejä çykýan. Häzirki wagtda milli önüm önerjiler önürýän azyk önümleriniň görnüşlerini artdyrmak bilen ýurdumyzda azyk bolşulugyny üçin etmäge münasip goşunt goşýarlar. Türkmenistanyň Senagçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Owdan ülke hojalyk çyýmetiniň Akyl welaýatynyň Akbuğda etrawyna Senagat solugyna ýerleşýän önümçilik kärhanasynda da halkymyzyň sarp edýän durly görnüşli haritlarynyň görnüşlerini artdyrmak boýunça işler güýçli depginde alınıp barilýar. Hojalyk jemgyýeti maýnez, ügmeç, gaplanyn göw önümleri, müreppe, jem, sary ýag, ösümlik ýagyndan mesgäniň orny tutýan önümleri önürýär. Owdan ülke hojalyk jemgyýetiniň kärhanasyna hili we azyk howpsuzlygyny dolandyrmak ulgamy ornaşdyrylan. Germaniýanyň awtomatlaşdyrylan ulgamy tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan döwrewap kärhanada önümçilik işleri halkara ulgularyna laýyklykda sertifikatlaşdyrylan. Şeýle hem kärhanada ýörýüte barlahana bolup, onu önümçiligiň ähli tapyrlaryna we önümleriň hiline gözegçilik edilýär. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynyň kuwaty gije günüň dowamyna 40 tonna maýnez, 20 tonna tomat önümlerini, 40 tonna ösümlik ýagyndan mesgi önürmäge niýetlenenler. Maýneziň, ügmejiň, tomat goýutmasynyň we gaplanylan gök önümniň önümçiligi bilen adygan kärhanada önürilýän önümniň görnüşi ýyl saýyn artýar. Bu ýerde ýurdumyzda ilkinji bolup paýta çygdynyň ýagyndan we ösümlik ýagyndan mesgäniň orny tutýan önümçiligiň ýoly goýulandygyny bellemek gerek. Ýağ gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler sary ýağ Owdan ülke hojalyk jemgyýetiniň içerki bazarda uly islegden peýdalanýan önümleriniň hatyryny durýar. Hojalyk jemgyýetiniň önümleriniň hatyryny azyk önümleriniň jemi 50-den gowrak görnüşi bar. Marinat, jem, işte açarýal gapynyň bakçy we önümlerim hojalyk jemgyýetiniň önümçiliginiň aýratyn ugurdur. Bu önümler taýýarlamak üçin çyýmal ýerli daýhanlardan satyn alynýar. Önümlerini içerki bazarda ýerlemek bilen birlikde daşary ýurtlary eksport etmek hem hojalyk jemgyýetiniň esasy maksatlarynyň biridir. Şunda ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilýän halkara sergiler, iş uğurluk forumlary, maslahatlar uly ähmiýete eýedir. Arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar ýylyny hojalyk jemgyýeti sary ýag we şokolad pastası ýaly täze önümleriniň görnüşlerini önürip başlady. Şeýle hem ýakynda önümden görnüşleriniň üstüne goýuldylan süýt önümçiligi bilen ýetirmek meýilleşdirilýär. Täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görülýän döwürde Owdan ülke hojalyk jemgyýetiniň önümlerine isse has artýar. Ýurdumyzyň bazarlaryna we söwda merkezlerinde bolşulugy üçin edýän azyk haritlarynyň arasynda milli harit nişanyny önümlemediň agdyklyk etmegi, hormatly prezidentimiziň başçylygyna amala aşyrylýan ykdysady özgertmeleriň rowaşlyklary besenýanynyň görkezijisidir. Gahrman arkadamyzyň hem-de arkadaly gahrman serdarymyzyň döredýän mümkinçilikleri Türkmen telekeçilerini mundan beýlägem watanymyzyň güllep ösmegi we halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamagy ugrundan amala aşyrýan işlere münasip goşunt goşmagy ruhlandyrýar.